بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى شيخ الإسلام حقا محمد بن عبد الوهاب رحمه الله نن altısan usulliyen qtamıdın davamı gelip duran yermede namedi ve nahana en nekune kellezine tefarraku ve ihtelafu qablana feheleku. Nama metnne namediye ve Allah Teala ve bizim uyan dinimiz ve bize uğradılan peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dinimizin talimatları nama qaytardı bizi. Bizden ötönler yalaq bolmaktan. Bizden ötönler namettiler. İman meselesine, itiqat meselesine, din meselesine tefarraku dağıdılar ve ihtelafu ağdalı boldular. Şey dibem şu ağdalıklar ayrılman üçün, dağınıklar ayrılıp tədədən näme haqqa gelmenlikler üçün feheleku bari helak boldular. Enne bizim şu atqı ummatın durumuna teressek, önkü ummatlar yalaq dağınık mı dağınık değil. Dağınık hatta dağınıklığımız näme önkü ummatlan qudunam kan. Delil nerede bizden dağınıqmızın önkü ummatın dağınıqlığının imkanlığına. Hadis-ül iftirak bölünmek hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Hristiyan yevreyler näçe cöhütler 71'e bölünür diye. Hristiyanlar 70'e bölünür. Men ummatım näçe bölünür dedi? 73'e. 73 kan mı? 72 kan mı? 71. 73 kan. Şoň üçin önkü ummatlar şu agdalyklyklarını, dini wagtyny, şu agdalyklyklarını, şu dağınıklarını ayırıp näme? Ağızlar bir olmadılar, ananışlarını bir etmediler, hüküm çeşmelerini, din çeşmelerini bir etmediler, şeydiler näme? Helak boldular. Şu ummatam, inni önkü ummatın helak bolşyalak, helak bolmajak bolsa näme etmeli? Biz ağzymyzy bir etmeli. Biz cemaatymyzy bir etmeli. Näme esasyna? Hak esasyna, Kur'an esasyna, hadis esasyna, taýip esasyna, millet esasyna, hayhova esasyna, yapılan sopu pirin tagam alşyna göre, ol esasyna dällanim. Qala Allah, qala Rasul esasında, Kur'an hadis esasında biz akidamızı, inancımızı, imanımızı, dinimizi, sünnetimizi, görüllämizi, ama hükümimizi bir etmeli. Enne gelin näme şerhine gaytiyaz Şeyh Salih hafizahullah näme diye. Lemma baqu ala ihtilafihim halaku ve tenaharu fima beynehum ve teqatalu. Lemma hasanna olar näme şu agdalyklyklarına galdylar diye. Şu sebepten hem helak olup näme tenaharu urşetdiler. Tenahar, nahr yani bir-birlerini qırdılar fima beynehum özaralarına. Ol eydidi bul beydidi. Plan men mezhebim haqqıydı, beyleki yok men mezhebim haqqıydı. Şeydi bem näme dava cencelleri yatman soň teqatalu urşetdiler. Hada şe'n ihtilaf. Hada şe'n ehli'l ihtilaf. Ana agdalar näme hasiyeti näşunýalar. Agdalylaryň näme edim gylmy şuňala. Emma şe'nul ijtima, emma näme agdy bir mezhebin, agdy bir toporun, agdy bir milletin näme hal ýagdaý näme bolýar? Fa huwal quwwa, güç. Näme agdy birliň alamaty güç. Şoň Allah biziň türkmenleriň nakıl näme agdy biri Allah berdi. Ha? Agdalaňa gaňry berdi. Şunuňmy? Şoň şun agdala bolduňmy, eýem sen näme dagaýan. Emma agdy bir bolduňmy, eýem agdy birliň öde güýjüň alamaty. Ve zawalul hiqd min qulubihim. Näçe adamlar agdy bir bolýarsa, aqideler bir bolýarsa, eýem näme zawal bolýar. Ýok bolup gitýär hiqd, ýigrenç. Hasad, eýem aýyrlýar. Haçan adamlar kalbyna bir-birine ýigrenç bolýar. Haçan adamlar kalbyna bir-birine näme görüpçülük bolýar, menmenlik bolýar. Agdylar ala bolsa. Sen her kim özünkün hak saýa, emma haçanna näme adamdan agda bir bolup bari Kur'an hadise geliberse, Allah'ny birla berseler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görüle tutup Kur'an hadisin näme aslına gelip dawaly meselelerine de näme Kur'an hadise gaýtaryp, kimin hak bolsa alıp, kimin kim ýalňyş bolsa taşla berseler, eýem adamlaryň arasynda näme ülpet gelýär. Söýgü mahabbet gelýär, doganlyk gelýär, we şolara näme güýç gaýdyp gelýär. Soň şunu Allah Teala näme etdi? Kasam içti özünden
ve bizin hiç kaçanam näme imanymyzyň bitmejekligini aýtdy. Biz ta Allah'ın näme hükmüne gelýänçe dolu Allah'ın ve Rasulünün hükmüne näme istislam etýänçe. Emma ýöne mujarrat näme özüne bir adam musulman idi we özüne de näme men Muhammed ümmetininden idi. Ve gurlana da näme ağzyn doldurup we aleykumussalam. Näme desturum Kur'an sünnet dedi. Ama iş yüzüne gelen neden näme gelmedi şuna. Üstüne de näme dine gelmesizlik bilen şäklenmetdenim şun gaýtam gelmekligine düşman etdi. Ve näme şunu getirjek bolýan adamlaryň garşysyna näme etdi? Düşmançylyk etdi. Musulman mı olur? Ol adamlar musulmanlar. Allah Teala näme diye? Nisa suresinin 65. ayetinde "Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuka fima şecere beynehum thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma qadayta ve yusallimu teslima." Rabbinden kasam olsun iman etmezler diye. Ta yuhakkimuka fima şecere beynehum ta öğrara näme dava bolan meselelerine sana hüküm ettirýän şäler diye. Thumma la yecidu fi enfusihim haraca. Son senin hükümün çıkandan son ya da senin hükümünü, dinin hükmünü, Allah'ın hükmünü tapanlarından sonra näme nefslerine näilelik bolmaly däl. Haraç näme Allah'ın ve Rasulünün hükmü tapılandan son kiminki haka yakin, kiminki batıl şo bilinenden son hiç bir adam näme hakkı kabul etmeklikde näme nefsine näilelik bolmalylar ve mimma qadayta näme Allah'ın ve Rasulünün hüküm edene ve yusallimu teslima. Sonra dolu şoňa näme teslim bolmaly, boyun bolmaly. İlki bilen näme etmeli? 3 tane qat var. Musulmanlaryň arasynda islenlik bir mesele, dini mesele bolsun, dünýäwi mesele bolsun, dawa boldy dämi? Şu dawa 3 saat bilen çödülýär. Birinci bilen näme etmeli dawa meseleni? Kur'an hadise gaýtarmaly. İkinci bilen Kur'an hadisen hüküm tapdyk. Nahil suratda kabul etmeli. Razi bolan suratda kabul etmeli. Kabul eden sonra üçüncüsü näme etmeli? Dolu teslim bolmaly, boyun bolmaly. Şu 3 bolmasa yeterlik däl. Käbir adam näme öňüne seretýär, sonra hükmanny alýar, hatta yuhakkimuka gelýär. Biz Allah ve Rasulünün hükmü diýäse diye. We hükmüne näme kabul etýär, ýöne içinden näme käşke başga hüküm bolan bolsa diye. Käşke näme plan tüýsek bolsa diye ýa bolana. Tayyip, binne näme ştaýda sonra gelip çykýar. Bizde ştaýda la geldi, dogry dämi? La nafiye mi nahiye? La yu'minun idi. La nafiye mi nahiye? Nafi, näme? Nafiye. Nahiye we nun açmaly. La yu'minu nun açmaly. Nafiye, nefiyetti. İmanlı bolmalylar dedi. Inne näme? La nafiyede ihtilaf var. Ulamalar näme diýdi? Ka halatda la nefyun lil kemal bolýar. Dogry dämi? Yani imanlar kamil bolmaly. Asl iman ba, ýöne kamil bolmaýar. Abarra bir nämede näme bolýar? La nafiye lis-sihha aslan düýünden iman ýok diýär. Düşündiňmi? Bizde la nefyul kemal va la nefyu sihha va. Düşündiňmi? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nefsihi diye bir hadis. İmanlı bolmaz hiç biriniz ta özüne söýenlerden musulman doganyna söýýänçe. Emma biri söýenok içgaraçylyk etýär. Kapyrmy? Yok. Ýöne imany kamille. Şu meselede imanda olmadı. Indi şulam şu mesele mi? Yanqyalak mı? Yok. Tayyip. Häti delil. Deliliň nerede? Şu kemallerlerim asıl iman inkar etýänine. Näme ilki bilen fela ayetin başı birinci nafiye bilen başlady. Fela diýdi. Birinci nafiye gel. İkinci bilen ve rabbika fela ve rabbika qasam el Rabbiňden qasam bolsun diýdi. Qasam kim içdi? Allah içdi. Kimden içdi? Özünden içdi. Soň ýene näme geldi? İkinci la nahiye geldi. La nafiye geldi. Şularyň hemmesi näme iterýär? Yani Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikliğin näme? Kapırdan iterýär. Son ve la yardan nasu ve la yurdi nasa ve la yunhi en-niza'a illa ar-rucu' ila kitabillahi ve sünneti rasulih sallallahu aleyhi ve sellem. Inni hükümet bol, dokument bol, kim bol işimiz yok. Adamları razı etjek bolsaň, ve adamlaryň arasynda adyl çödügüt getirjek bolsaň, musulmanlara has beter
ve bütün alem jahanada näme umumi yekeçeli utbarakan. Olam näme? Allah'ın ve Rasulunun hükmü. Allah'ın ve Rasulunun hükmünden başka hüküm Adem'in razı edenek. Allah'ın ve Rasulunun hükmünden başka hüküm näme adamlan arasında dören ağzalılığım näme yatırana. Tayyip yine näme metne gaydık geliyaz. Ve zukira ennehu emara'l muslimine bil ijtima'i fi'd-din ve nehahum anit teferruqi fihi diye. Ve yine näme yankasıl ağdalan zatlan biri näme ve buyurulan zatlan biri näme Allah Teala näme buyurupdur musulmanlara dinne ağdı bir olmakluklarına ve nehahum ve gaytarıptır olary näme dinne toparlanışmaklığı, dinne bölünüşüp näme akım mezhep bolmaklığına. Şoň üçin biz näme tawhid meselesini agdala bolmalylar. Birinji bilen bizin cemlenşme meselemiz näme tawhid. Allah näil ibadet etmeli. Ve görüllü kimi yukarıda görür tutulmalı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim desturumuz hüküm çeşmemiz näme bolmaly? Kur'an, hadis. Musulmanların arasında şu zatlar näme ebeden ihtilafi topar bolmaklygy mezhep bolmaklygy kabul edenek. Indi näme açıklama aýtýar şerhine. Näme getiripdir Şeyh Hafizahullah Şura suresinin 13. ayetini getiripdir. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه دي. شرع لكم يعني فرض لكم الله تعالى sizin dininize de farz etti. Buyruk etti, destur etti. Näme Nuh'a buyuran zatlarını. والذي أوحينا إليك وما وصينا بأدل ثانل إن شوات إنرجك ذادمد وحيتشك ذادمد بيرجك ذادمد نوح دا إنرلي وأدل شذات نام إبراهيم دا إنرلنر وموسى دا إنرلنر وعيسى دا إنرلنر محمد صلى الله عليه وسلم دن أنكبار پیغمبر لرنام وثيد دلن ذات نام كان أن أقيموا الدين دين غايم ملون بölünşmän ولا تتفرقوا فيه bölünşmän نام أن أقيموا الدين dini näme gaýym tutun, bek tutun. Haçan din gaýymdyr ya haçan bek bolýar. Haçan ona uýan adamlar şo dinini agızlary bir bolsa. Agızlary ala bolmasa. Haçan din dağaya, haçan dinin hatta İsa malana, haçan o dine uýan adamlar näme dinlerini bölünseler, agız ala bolsalar. Taýip näme diye ey la yasiru kullu wahidin lehu din, lianna ad-din wahidun laysa fihi teferruq. Şu wagtky düşünjede musulmanlaryň näme? Şu wagtky musulmanlaryň düşünjesinde köpçülikleri näme düşünje bar? Her kim özüçe din tutjak bolýar. Düşündiňmi? We her kim dine öz düşünjesini aýtdy. Emma şeyh näme diýär? Ýok. Her bir adam üçin bir din ýok diýär. Düşündiňmi? Her bir adam üçin aýratyn din ýok diýär. Emma hemme adam üçin uýmaklygy bir din ma diýär. Lianna dine wahid. Şoň üçin her kim dini öz düşünüşüne göre tutmalılar. Yani her kim dinin isleyişine göre tutmalı. Düşündün haçan biz dinler bolýar, haçan dinin tutmaklygy buyuruşalyk tutsak. Emma dini öz isleýine göre tutsa men dinlerde. Düşündünmi? La yasiru kullu wahidin lehu din. Her bir adam özüne näme özçe din tutmaklygy hakyky ýok. Ebeden. Näme üçin li'anna dine wahid. Sebäpden yeketek razy bolunýan din we yeketek Allah'dan näme tutulmaklygy, razy bolunan, ursat edilen din näme İslam dini. İnne dine indallahil İslam, leyse fihi teferruq. Ve o İslamda da näme dağınmaklyk bolunak. Şunun köp kişi näme diýär? Sopurlar, al pirler, al beylekler, al. Bidem İslam diýäse de, yo izne makam boluyor. Ve leyse fihi teferruq. Ve o dinne de näme agdalyk bolmalylar. Şunun o dinne de agdalyk mezhep bolmalylar. Yana gaýtýas metne dolanýar. Ve yuziduhu ve yeziduhu وضوحا ما وردت به السنة من العجب العجاب في ذلك ديا ونام خاصة بتر نام arttırya diye aydınlığını yani dinne bir bolmaklygy, dinne agda bir bolmaklygy we onun agdaly bolmalylygyny we onun gaýtaranlygyny näme sünneti de kan hadisler getirdi diye öňküden memeter açıklaýar diye hatta ol açıklanmaklary diye näme okusan gen alyrsın ya Rasulullah'ın açıklayışını. Yani rahat koymadık. ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو العلم والفقه في الدين. يثوننا مسلمانlar bu asıllan gayttılar diye. Bu asıllan döndüler diye. Şu dereceye ettiler diye. Yani bölünmekliğin çeğinne durmadılar diye. Şunun bölünüp diye asıl mesele olsun, dinin düyü olsun, tevhid olsun, iman olsun.
Onu da dağınlar diye ve furu'uhu beyle kıvatlarda näme mezhep topar dağınlar diye ve hakiki ilmam diye näme şu dağınıklar okumaklık bolup kaldı diye. Şoň üçin näme plan Şafii mezhebinden doktor, plan Hanefi mezhebinden doktor, plan näme Mu'tezile akidesinden doktor, plan näme Eş'ari akidesinden doktor. Inne näme dağınık mezhepler okumaklık ilim bolly. Kur'an'a hadise çağırmaklık näme bolup kaldy? Dinsizlik bolup kaldy. Düşündiňmi? Dağınık zatlar okumaga din bolly, hakiki agzy birlige çağırýanlar okumaklyk näme? Kufur bolly, oňa çağırýanlar näme? Kafir bolly. Bizim sözümizde ýa-da şeyhin öňünde näme diýip, "Wa sara al-amru bil-ijtima'i la yaquluhu illa zindiqun aw majnun." Ve adamlan yanına şeyler nazariye geldi diye, adamlan yanına şeyler var düşünce geldi diye, dinne bir bolmaly. Uyyan Allah'ımız bir bolmaly. Şununmi? Tutyan kıtamız, Kur'anımız bir bolmaly. Uyyan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmaly. Müslümanlarda yeke mezhep var, olam İslam dini. Müslümanların yeke Allah'ı var, olam Ar-Rahman, Ar-Rahim, arşının üstünde, arşam, yedigat asmanın üstünde. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. Yeketak näme görürlerimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmaly. Ne şuratlan daşına dolanmaly diyenem, adamlan yanına kim diýip tanyrly? Kafir diýip tanyrly. Şununmi? Ve şuratlara çağırýanlara näme? Mecnun, deli, akmak saýly. Şoň üçin biz taraplarda şuna gelmeliýänlere näme diýerler? Dini başkalar diýerler. Şununmi? Gayri dinliler diýerler. Hatta näme hökümet tarapyndan resmi blanka bar. Näme gayri dinliler diýip ýadyk. Şununmi? Näme Muhammed ibn Abdullah rahimahullah 3 asır mundan öň aýdanlady. Ne şuna musulmanlaryň arasynda şobat. Şununmi? Emma derman şu kitaplar. Ýöne näme şu keseller düzelenok. Derman näme tawhid kitaby. Şu kitaplar ulamalyň sözi Kur'an hadis. Ummatun ruhi keseline derman mı ya zehir? Derman. Näme şu gutulanok. Näme şu misora goýan ortaqla jogap tapalyň dawat. Näme şu ummat düzelenok derman mı? Hassa näme var ya doktora var ya. Doktor näme ýazyp berýär? Derman ýazyp berýär. Bunu ýerden iç, bunu günortan iç, bunu agşam iç. Ha günortan kin nahardan öň bolsun ýa soň bolsun. Dogry dämi? İçýär. Allah'ın izni bilen gutulanok. Ummatda derman mı? Kur'an mı? Hadis ve ulamalyň sözü var. Näme şu ummat gutulanok? Ha? Birinci sebebi okan aklar, dermanı alan aklar. Dermanda ulanmasan, atmasan näme peýdasy? Birincisi ulanan aklar. İkinci bilen näme? Ruhi tebiplik diýip çykanlar näme ruhi tebipler olar. Düşündiňmi? Allaýarlar, alymyň doanyna girýärler, ahunyň doanyna girýärler we dermanyň ýerine zäher berýärler. Düşündikmi? Üçüncü sebäbem näme? Şu dermany ýaýratjak bolýan adamlaryň öňüne böwet bolýarlar. Düşündiňmi? Sen plana kafir diýen bolyn plany dinlemeň o tekfir diýerler. Düşündiňmi? Aslında derman sen diýen adam. Sen näme ene Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini şu Ebu Cehil, näme Ebu Leheb'in dinem şu diýen bolyn. Yok olar näme musulmanlara kafir diye olar tekfir olar hawarij olar dinlemeň diýerler. Näme diýerler? Derman ýaýrap baraka dermanyň öňüne böwet bolýarlar. Düşündiňmi? Ana şoň şuym ummatyň keseli näme düzenok. Ummat düzelermi? Bir ýerine derman berende agyzyndan alyp musuladan otursa. Derman bolarmy? Şoň şuň näme agda bir bolmaň dereginden näme geçen ummat şu derejä ýetdi diýe näme agda bir bolmaly. Kur'ana hadise gelmeli. Ibadet etýän näme Allah'ymyzy eýerýän näme Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem birlemeli diýen adamlara zindiq diýdiler diýip. Bular kafir, bular dinden çykýanlar, bular dini ýoýýanlar, bular peýgamberi, öwliýalar, pirler, salihinler näme ýigrenýänler. Ya da näme insaflyragy näme diýdiler? Ay benne Arapda onun meşil okaptır, näme ilmurupdur, dällerapdir diýerler. Şunun ina ikinji töhmedem şu. Ene näme diýet metine gaýdyk gelýär. Näme diýär Şeyh Salih el-Fawzan hafizahullah? Ellezî ya'muru bil ijtima' ve terkul hilaf yaqulun anhu. Näme diýerler ine kimde kim agdy bir bolmalyk buyurýan bolsa, agdy birlige çağırýan bolsa we agdalyk taşlalyň musulmanlar näme Allah dönelýän. Peygamberin sünnetine Kur'an hadise arasda dinimize gelelen diýsen oňa näme diýerler? Hada kharijun alal umma. Buňa näme hawarij diýerler diýen. Şunun näme ummatyň garşyna çykyp bu adamlar. Şununmy? Ne galim berdi? Ha. Onun almalymy? Metne gaýtýär. Näme onda näme diýdik? Yani Kur'an hadisde näme açyk aýdyn hadisler we agdy birlige çağırýar we agdalatdan gaýtarýar. نعم ثبت أن الرسول صلى الله عليه وسلم من الأحاديث ما يحث على الاجتماع وينهى عن التفرق والاختلاف.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den birden onlarca hadisler sabit boldu diye. Durs sahih senetler bilen geldi diye näme agdy birlige çağırdı we agdalıkdan näme gaýtardy. Mysal üçin şu hadisde näme diye İmam Ahmed rahimehullah ve İbn Majah rahimehullah kitaplarına çıkaran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye fe innehu men ya'ish minkum fesayara ihtilafan kesiran fe aleykum bi sunneti ve sunnetul hulafa'ir raşidin ya. Fe innehu çünkü diye men kimde kim menden soňra näme yaşamaklık takdirine yazılanma olsa diye fesse yara ihtilafen kesira fesse seneme jakjak koşulmaz gelecek yıl zaman näme men ölümden soň diye kan agaralıklar görür diye gapma garşylıklar görür. Ondan şunu aydana goya sahabalar sorak veren ýalagadyp Rasulullah jogabyny berdi näme ihtilaflar bolar agaralıklar dörer diýenne sahabaların içinde korku dörer ya Rasulullah biz näme etmeli şo döwürlerde nämeden ýapyşmaly şo döwürlerde diýen sorak berilmeke berdi hasap edip Rasulullah jogabyny berip näme dedi fe aleykum bi sünneti ana şu ihtilafli zamanlarda agdalyklы zamanlarda size wajip bolar dedi näme bi sünneti meniň sünnetime gaýtmaklyk meniň sünnetim tutmaklyk we o sünnetleri näme tutýan kändir dedi düşündiňmi biz sünnete gaýtýas dogry dämi soplarym sünnete gaýtýas tekfirlerim sünnete gaýtýas hawarişlerim sünnete gaýtýas hukkamlaram paçalarım näme diýerler bize Muhammed ümmeti diýerler diye. Şoň üçin diňe sünnete gaýtýas diýenin ýeterlikmi? Ebeden ýeterlik. Şoň üçin izne näme etdi? Ve sunnetul hulafa'ir raşidin. Men sünnetime gaýdyň ýöne sahabalaryň düşünşi alap. Düşündiňmi? Men sünnetime amal edin, sahabalaryň amal edişi alap. Ana inni kim sünni, kim sünnetini tutýa, seretýä. Sünneti Rasulullah'ın buyruşy alap. Sahabalaryň düşünşi alap düşünýärmi? Ya danim planning düşünşýärlik düşünýär. Ya danim sünneti Rasulullah'ın buyruşyarlyk sahabalaryň tutuşýarlyk tutýarmy ya da planning tutuşýarlyk tutýar. Hakykatdan hem näme sünnede Kur'ana sahabalaryň düşünşýärlik düşünýärmi? Alhamdulillah sünni. Ha? Ve Kur'an hadise sahabalaryň amal etýärmi? Ana ola näme sünni hakyky şin muslim. Enne näme ýene metine gaýdyp gelýär. Yani ummat näme şu derejede dağanny diye tawhid meselede dağanny, beýleki meselede yani dinne dağanylmadyk meselesi ýok diye. Şunu açıklayıp näme diye saral emru ma'al asaf indel mutaakhirin. Ha gıynan fagam diye son zamanlar musulmanlarda nahilek bolup galy diye din tutmakluk. Enel ihtilaf fil usul vel furu' huwa'l fiqh. Yani ihtilaf etmeklik ilim bolup galy diye. Düşündiňmi? Ma'a enel wajib'l aks amma hakikatte tersi diye. Agzywirlige çağıryan zatlar okumakluk fiqh boldy. Ilim. Amma tersine boldy. Bu at näme? Agdalylygy şu öňkü agdalylygyny goýýan zatlar okumaklyga ilim. Emma agdalylygy aýyryp agdywirlige getirýän zatlar okumaklygy näme? Jahil bolup galy. Enni mezhep paradlar şu wada çennem mezhepden çykman Hanefi näme diýär men şu mezhebe okajak çykjak gelýär. Şafii näme diýär men Şafiiligimde galjak diýär. Hanbali näme diýär men Hanbaliligimde galjak diýär. Maliki näme diýär men Malikiligimde galjak diýär. Eş'ari näme diýär? Men Eş'ariligimde galjak diýär. Mu'tezile i'tizalimde galjak diýär. Maturidi näme diýär? Men Maturidiligimde galjak diýär. Indi her kim şu mezhebine galsa, ihtilaf ýene dowam edýär ýa aýrylýar. İhtilaf ýene dowam edýär. Emma bir topar çykdy da näme diýdi? Men Hanbali de boljakka, men Maliki de boljakka, men Şafii de boljakka, men Muhammedi boljak diýdi. Men Sünni boljak diýdi. Men hakyky Allahyň maňa muslim diýip atlandyran adyna geljek. Hakyky öňdäki musulmanyň bolşal musulman boljak. Ebu Bekir kimdi? Hanefidimi? Ömer radıyallahu anhu Bekridimi? Ya ýa-da Osman geldi Umaridimi? Hatta Ebu Hanife rahimahullah gelen Ebu Hanife kimdi? Alavidimi? Bekridimi? Osmanidimi? Ebu Hanife kimdi? Min ehli sünnet vel cemaatdi. Ebu Hanife mezhebi kim diýip tanalýady? Ehli sünnet vel cemaat diýip tanalýady. İmam Şafii Hanefidimi? Malikidimi? Ýok. Ehli sünnet vel cemaat sünni diýip tanalýady. Maliki de İmam Ahmed rahimahumullah hemmesem sünni diýip tanalýady. Şoň üçin biz näme? Şolaň alan ýerinden alýar. Şolaň alan ýeri dağanypdymy birdi. Olaň alan ýeri birdi. Olaň alan ýerini Kur'an, hadis we sahabalaryň düşünjesi. Indi şolaň alan ýerine gaýdy bersek, agdalyk aýrylyp agdywirlik gelýärmi? Agdywirlik gelýär. Emma gıynan sabab ummatyň içinde şu dagwat etýänler kim diýip tanalýar? Olar dini başgalar, olar tekfirler, olar hawarişler, olar näme dinden çykýanlar. Eň ansapdysam näme? Olar däliler. Şunun olar däli, doň kelleler, doňon, zombi, başga hisat bilenaklar, ne şungalyk näme wastlar atdylar diýär. Tayyip.
هم يقولون إن التفرق وإعطاء الحرية للناس وعدم الحجز عليهم هذا هو الفقه. نعم دي هذا يقول له الثمام يعني مذهب بالمخلوق يا آدم نرى نعم يركنك برمكلك نعم وأولر نعم برفكر غاوة قوي مفضلق ألم دي شنو ثن حقيقة بر أمة يرد بليان آدم مرثم ثن شيء لبر ثوت لآدم مرثم دي هر آدم يركن غوي وشو يركن دنام بلوش مودي على غراق ثقلا دي شنو أنا شو ألم دي شنو سيدن ألم غدي وقت يسس شابون يا شان شو نام آدم نر أذ يركن غوي وران دنام ثقلا بالمكلة دنام بشر نام قرب مصطمت دانم برضه دانجق بوليان يعني أذ شيء دنام فلسفة يعني حقيقة نام فلسفة بس هيش آدم دان. ونحن نقول بذنا مدياث الفقه هو الاجتماع على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. بذنا مدياث كم أردنا مسلمان يعني مذ حقيقة ألمنا ما قرآن حديث قيل مكلك شو مسألة ده آدمين إركيو بالله قيقول النار بذي كم ثايث هذا شو ثايث النار اغتقات مثل اثناء آدمين إركيو شنو استثناء ما أتيست والجقمز استثناء ما يبري والجقمش استثناء ما يقوى يا كريشنا والجقمش من يركم ما ده ثاني يركم يو شنو ما sen erkini elinden alyaf. Nämçin? Bizim Allah allıydı. Biz Allah'ımızdan Allah allıydı. Sen erkin yok. Şunun ve men yebtegi gayral İslam dinen namedin Allah Teala. Kim İslam'dan gayri din tutsa namediydi. Felen len name nefyun littebid ömürlük felen yuqbala minhu dünyada kıyamette name ve huve minel khasirin. Başka hadiste namediydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Men beddele dinehu faqtuluh. Fename ta'qib desne maysal malla şunun mu dinini ütköttü mü öldürmeli biz terör olayamadık onda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem terör şunun mu biz adamdan fikrini qısyanmadık onda bizim dinimizden hem adam fikrini qısyamış musulman olum şu itiqad sen kabul etsen peygamberin hakkında dinin hakkında yankılık bet hasiyetler kabul etsen sen musulmanlar ama kafir name diyemiş men musulman ateist ha men musulman komünist şunun men musulman demokrat yok bize ya musulman bize de kafir var başka zat yok şunun mu biz mu'tezile der mu'tezile ne dedi menzile beyne menzileteyn musulmanım der kafirim der biz mu'tezile der olanlar biz kim biz sünni biz muslim biz ehli sünnet vel cemaatine biz de onlarlık zat yok şunun mu ya muslim ya ateist ya muslim ya komünist bize de ateistler komünistler kim kafir bizde näme küfür ve iman birleşene şunun mu bir adamın kalbine çınnan iman geldi küfür götürmeli şunun imanlı adamın kalbine ulu küfür ulu şirk geldi mi iman götürmeli ziddani la yectemi'ani şunun mu ulamalar näme dedi ziddani la yectemi'ani bular näme gatma karşı zatlar ebeden bir adamın kalbinde näme cemlenşenaklar ve bazıhum yaqul hada min si'atil islam أنه إذا حرم علينا أحد شيئا نجد من يفتي بحله كافر نعم شو أغضار الإسلام قدر لقلنا نيدلا شنو ما بر مذهب حرام ديث الحمد لله بس مذهب حلال برايا ديثلا شنو ما أبدا بثر ألفنن ياثنا شرن حرام ثر بيدرك ثر ديونن باطل ثر بر مذهب برضا حرام بيلك مذهب نعم أرث حرام هذا حلال لينا شنو ما اجتهادي كاور مسألة اجتهاد بولبلي أما أرثا شافي مذهبنا نامة مثال شن مالكي مذهبنا هذا المالكي مذهبنا نامة كشراك وجقطات بوضع حلال لي على شنو ما إن حنفي مذهبنا نامة دي حرام دي إنما نامت من الخطايا قدام ده خطايا ثات لي هذا وجقطلر الحمد لله إسلام رحمة النن مالكي مذهبنا نامة كشراك وجقطلر حلال لي بتلو من إيفليان ما شنو يا ol yanlış mesele şunu ya Şafii meselesinde mezhebine kâfir gurrun rağdal ya zinadan molan gıydığına öylense bolya diyorlar şunu başka mezhepte haram sen öz arasda gıydın bolsun zinadan molan gıydın bolsun haram sana şunu ama Şafii mezhebine şungalık näme düýbünden İslamiyete garşy gelýän gurrun rağdal inne näme elhamdülillah İslamyň rahmetinden ha öyle verecek mi? Ebeden hiç kaçan anık haram vaadi beyleki mezhep näme halal edena. Şunu ol batıl gurrum düýünden. Tayyip. İttehadun nasa hum el müşerri'in. Yani olan näme müşkileti näme mezhepte däl. Olan müşkileti näme
tutunan adamlarına diye. Şunun olur käbir adamları öldürlerine Hudaý tutundular. Ol adamam öldürlerine näme Hudaý tutdulardan hem İslam adına halal didiler. İslam adına da haram didiler. Fa ala ra'yi haula iza qala fulan hada halal sara halalan lana walau kana haraman fi kitabillahi aw sunnati rasulih. İnne olan irtiqadına näme plan aqul halal dididämi Kur'an hadise şu haram bolsa halal didiler. Şunumi plan hükümet şu mesele halalliydi değil mi? Allah'ın ve Resulünün hükmü haram diyelim o da şu halal. Bizim hükümetlemizde ne mi? 18 yaştan geçen gıyı zina etse cenayet mi cenayettel? Cenayettel gaytan gorula tutulayan gıyılar ne mi? Öz hakkı kuğun ne mi? Ulan başarıptır ve öz duygularını kıskanmadan ne mi? Öz yalak bir yaş oğlanlarla ne mi? Duygusunu paylaş başarıptır. Şunun mu? Şul ne mi? Kâr hükümetlerde halal. Enma Allah ve Resulünün dininde ne mi? Bizim dinimizde näme haram. Emma käbir adamlar nämetýe şu ihtilaf, şu agdalyklyklar näme dinin göderliginden diýbem soň dinden almadylar käbir zatlaryň islam ýerinden al. Ilki şu kaidany goýdular. Näme ihtilaf ummeti rahmet diýdiler. Ummatymyň näme ihtilafy rahmet diýip näme batyl bilen Rasulullah ýönködiler işte. Rasulullah sözünden senedem zaif, metnem näme munkar bu hadisem. Ýöre nämetler ilki kaida goýdular danym soňam İslam havasından näme dinanlar. Fenaqul biz bu alaqlara näme diýär? Narji'u ila kitabillah. Allah'ın kitabına gaýtýar. Femen şehide lehu bil haqqi akhadna bihi. Yani hasan näme Allah'ın kitabına gaýtýar? Ulamalar arasında ihtilaf döresi. Hatta sahabalar söz hasan hüccet. Hasan bir sahaba bir söz diýse, ya da bir hereket etse, umumy sahabalarym eşitse ya görse, eşitip gören soňlarym inkar etmediler. Hemmesi golladılar. Şu sahaban sözü hüccet, delil. Emma sahabalan yanında bir sahaba amal etti. Beyleki sahabalarım inkar etti. Sahabalan sözü gaýtýar. Şunun mu? Eýem näme etmeli bolýar? Şu sahaba etti näme esasında şoňa seretýär. Bu sahaba inkar etti näme esasında deliline gaýtýar. Haýsynyň delili dogry bolsa şoň kyn alýar. Ali radıyallahu anhu näme etdi? Ýüzüne bakyp sen Hudaý diýenler otlady. Doğru değil mi? İnne sahaba birini oğutla verilirdi. İnne alımen görüllem de alımen görüllem. Yakıbileyen mi? Yok, yakıbilemek. Ne için? İbn Abbas inkar etti. İnne iki sahabanın arasında ihtilaf döredim, döremedi. Eyyem sahabaların sözü hüccetten kaçtı. Sahabanın sözü sahaba hüccettel. İnne gaytiyaz, alı neyme dayant yaptı? Delili yok. İbn Abbas neyme dayant kaytardı? Hadis aytti. Peygamberimiz neyme dedi? Oğut bilen azap veren Allah dedi. Kimi görülle tutuyaz şu meselede? İbn Abbas gorula tutýar we Ali radıyallahu anhum basymydyň täji. Düşündiňmi? Planyň kyn sözel, plan alymyň kyn, al planyň kyn goýýar diýsek, müşrikler näme diýär? Bular näme sahabalara söwýär diýerler. Bular näme öwliýa pirlere söwýär diýerler. Ýok. Planyň kyn dogry, planyň kyn ýalňyş diýene söwmeklik ýok. Aýtdyk İbn Abbas hak alyas, Ali de basymydyň täji. Düşündiňmi? Tayyib. نرجع إلى كتاب الله فمن شهد له بالحق أخذنا به اختلاف المسألة نامت ياث قرآن حديث غيتر بيث قرآن حديث خايث من قانام شايات بولثو حقتغن أنا شونقين آليات ومن شهد عليه بالخطأ تركناه كمن كاد نام يلنغش ديث أنقين تشلياث ödem واجب شونقين تشلمق شنو قدامه قامت düştü mü? Böyle geliyor valla yani. Başlayalım mı? Bismillah, yanqıdıron yermidin devamı. Näme dagalyk? Wa sara al-amru bil ijtima'i la yaquluhu illa zindiqun aw majnun. Yani köpçülüklerin umumi yasama İslamda gedip görün, yasama musulmanlaryň ýanyna Allah'ın birligini, agzybirligi, Kur'an hadise çağıran kim bolup gal? İki adamyň biri bolup gal. Ya zindiq kafir dinden çykan, ummatyň garşysyna çykýan, ýa-da näme däli, näme akylyny ýitiren adam saýly. إن بثيرنا أشقلاب شيخ صالح نامد الذي يأمر بالاجتماع وترك الخلاف يقولون عنه هذا خارج على الأمة هذا زنديق لأنه يلغي أقوال العلماء نشيد بنامة شلتق لراتلر تخمت لراتلر نامد يا كم دا كم إن قلب نامة آدم نر دين محمد صلى الله عليه وسلم جتر شيالق تطوليهم قرآن كريم دان مقصد تبرك لن مكلك تنال يا أون أقاب نامة يكلين سيش مثل مكلك تنال قرآن مقصد
onun hükmüne gelmeklik, şonun hükmü bilen, onun sayesi bilen yaşamaklık. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi dine dillerden näme bedemeklemek üçin uğratmadı Allah Teala, bize görülle etmeklik üçin uğrattı. Kur'an hadise gelmeli. Kim şey diyen bolsa näme didiler? Hada haricun alel umma. Bu ummatın karşısına çıkan, bular havariç, bu zindiq, bular kafir, ay bular dinden çıkan, bular dini yoyanlar. Näme şey töhmet atlar. Ennehu yulghi aqwalul ulema. Bular näme gelip inana alimlerin sözlerini näme puçaga çıkaracak boli. Ayna bular mezhep kitaplar otlamalıyalar. Ana bular näme mezhep alimlerini söwmeliyalar. Şungalyk näme şişirip näme töhmet ýasaýarlar. Amma haqiqi sünni muslimler näme alhamdulillah bu töhmetlerden pek. Bu töhmetler näme haqiqi Allah'ın çağıranlarına çağıran ýani adamlara ziyana merme. O bu töhmetler üçin biz näme öljek, gitjek bolup görmeliler. Näme üçin? Sebäpsiň bizler näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemme zat dediler. Bundan beternem dediler. Hatta öldürmeklik üçin näme näçege de hyýala mindiler we işlerini öldürjek bolýarlar. Ýani Allah'ın wa'dasy wadi innallaha näme wallahu ya'simuka minen nas. Allah seni adamlardan qorar dedi. Allah onu adamlardan qorady. Ta el-yevme ekmeltu lekum dinakum diyen ayetini inler ýanşadan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bütün dünya ansu cins araba azami bari ehli kitabı müşrik üýüşüp näme bir adamyň kalbyna jemlenip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldürjek bolýar, öldürbildilermi? Öldürbilmeýärler. Halakal mauta vel hayata liyebluwakum ayyukum ahsanu amala. Ölüm diýildi yaradan kim? Allah onu ölüm diýirligen näme Allah'ın elinde. Kimi ýaşadaýan ýa-da ýaşatýan kim? Allah. Kimi öldürýän ýa-da öldürýän kim? Allah. Şoň üçin şu akida bir adamyň kalbyna otursa hiç gaçan ol adam onuň haky aýtmaklykdan gorkmaýar. Şundukdamy? Emma haçanna bir adamyň kalbyna ölüm diýirlim diýilýän zat, haýr musibat diýilýän zat ýadgyt bilen bolýar, Allah'ın buyrugy bilen bolýar. Şol akida oturmasa ol adam hiç gaçan näme kan gowluk edibem bilmeýär we kan näme Allah'dan gorkuwam bilmeýär. Emma bir adamyň kalbyna şuda jemlenişde näme dol otursa şu irtiqat, hayır şer Allah'dan näme ol adam eýem hiç kimden gorkmaýar. Ol adam bir kimden gorkýar? Allah'dan gorkýar. Bizning irtiqadymyzda näme? Ansu jins. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabaň egrinden tutup näme diýär? Billi. Ansu jins diýär, üýüşüp diýär, topor bolup näme? Allah'ın sana yazmadık hayırını yetirjek bolsalar näme diýär? Yetirip bilmediler diýär. Ve ýene näme gaýtalap aýtýar? Ve ýene billi ansu jinsiýa üýüşüp näme? Allah'ın sana yazmadık ziyanyny näme? Yetirjek bolsalar diýär, yetirip bilmeýärler. Näme üçin? Juffetul aqlam, ol näme takdir yazdylan galam ýazyp bolly gurat diýär. Düşündiňmi? Ve tuwiyat as-suhuf, o näme namay a'mal lawhul mahfuz takdir yazılan sahipada dolunny. La tebdila, ha? Tebdil yok. Allah'ın şo ýazanlaryna indi tebdil yok. Goşýanam yok, aýranam yok. Şo taýda sana bir tiken çümmelip yazdy dämi? Sen mele myssyk näme? Dony, sen mele myssyk nani, sen mele myssyk ýazsaň üstüne ýat, şo tiken sana çümmeli. Şunun dämi? Emma takdirde sana şo tiken çümmelläp ýazdy dämi? Seni alıp şeýle urşuň içine zyňsalaram näme? Sana şo tiken çümeno. Şunu. Şoň üçin näme? Käbir ýatyrýan ýerlerde Twitter'de görýär. Käbir adam näme? O aňyr ýerde ýatyr. Gapdarynda bir şuňajak ýumuk ýajak kesek ýatyr. Göğüm yok, ağam yok, çapıgam yok, kanam yok. Sebep kaçıp barýaka bir kesecik degipdir bir ýana. Nira degenligem bellidir. Takdire sebep bolly kesek öllü. Akabirden 9 etaja ile aşanyň bir hepdeden, 2 günden, 1 aýdan soň gazyalary bolýan, aşagydan adamlar çykýar, diýir çykýar. Düşündiňmi? Diýir çykýar. Näme üçin? Oňa kesek degdi. Hiç adam bolmady, öllü bulam näme 18 etaja aşanyna aýlap ýatdy, ölmedi. Näme üçin? Allah yazmasa bolana oglanlar. Şoň üçin hasata beter näme umumy birinji de musulmanlar, umumy musulman diýilýän bir Allahdan gorkmaly. Hassa beter näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mirasyndan ýetdik paýnalan alimler, dawatçylar, talib ilm ondan beter näme şu itiqady kalbyny bek jemlemeli. Hak aýtjak bolanda plan näme diýerkä, plan näme diýerkä diýip gorksaň Allah aýam sen näme Allah Taala'dan gorkmakly derejede birinjini gorkup başarmansyň. Ikinji bilenem İman niliyanda senne dolu bitmenler. İmanın 6. rüknü näme?
Takdir hayır şer Allah'dan inanmalı. İmanın altı ruknu. Bir adamın kalbine cemlense ol adama yamnama hak aytmaklıktan, haka amal etmeklikten hiç açan nama çekinmeyaram, korkmayaram. Yani bey değil nama vagirmelliğinden dat yok. Ya ödün alıp nama helakçılık adın malliğinden dat yok. Yok, her bir adın öd yolu var, edebi var, uslubu var, peyda var, ziyan var, hikmet var. Bu zatlar ölçömeli. Yani asıl musulmanına şu zatlarda itiqat nailak olmalı. İnanç nail olmalı. Ne yankıyalak olmalı. Näme adam sana näçe ziyan yetireýin diýse-de iň soňunda şo ziyan ýetiräýse-de hakykatda ziyan yetiren o diýip düşünmelerlänim. Şo ziyan Allah Taala maňa takdirinde sinemek üçin ýazdy, şonam sebäp etdi diýer. Birden bir adamdan gowluk geläýse-de näme inanmaly şu gowluk şundan gelenak hakykatda asliýetini Allah maňa takdirde şo gowluk ýazypdy. Şoň şu plan näme onun planyny sebäp edipdi diýär. Näşüş benne ýagşylyk edende bir-birine minnet etmeklik bolanak. Sebäp o hakykatda senden baranan bolsa senden barlanak bol. Sen ýöne sebäp edildin. Şundakmy? Şoňşy Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ol Taifa edenne bir gysym toprak Allah zyň diýär Peýgamberimiz. Dogryda Allah Taalaň buýrugy. Peýgamberim bir gysym toprak alyp zyň ýawaryň soň müşrikler tarapyndan musulman bolanlar gurrun etdiýär. Şu toprak barımdan gözümde yetmişti diye. Şunu näçe min goşun bir gysym toprak. Yani Peygamber esbabını getiren kimdi? Allah Taala. Kur'an-ı Kerim'de näme diýär Allah Taala? "Ve ma ramayta iz ramayta walakinna Allah rama" diye. Zınganda sen zıngmadın diye hakykatda Allah'dındı diye. Ýöne biz bilip otyr. Peygamber bir gysym alyp zıngan. Ýöne jogabyna men Peygamber esbabyny tutdy. Hemmesini gözüne getirenem kimdi? Allah Taala. Şoň üçin bir ýagşylyk etse bize minnet etmeni haky ýok şoň. Şundakmy? Näme üçin? Seziň hakykatda ol sebäp. Hatta enatan çağasyna eden näme nygmatyna minnet etmeni haky ýok. Seziň enata sebäp edildi. Emma enata bermedik halyna çağa ölýän bolsa bir ýetim emele gelmeler. Şunuňmy? Bir ýetim dünýä gelmeler. Çağa hukmani surat enatasynyň idirenlerden iýmese ölýän bolsa çağaň iýje gişek enata bagly bolýan bolsa bir yetim galmalar, yedip beren çağalan hemmesine enatalı bolmaly. Emma görýäs näme müňler çap yetimler var, ha? Ýaşabamýarlar, baýam işläbemýarlar. Kim berdi rızkyny? Allah berdi. Enatasy ýokdumy? Başga bir ýeriniň näme üstü bilen ýetirdi, sebäp etdi. Tayyip, emma bular bolsa näme etýär? Ýanky alap töhmetler atýarlar, zat etýärler, näme alimlaryň sözüni biderek etjek bolýarlar, asyrlar bolýarlar, kitaplar we kitapxanalar we olary ýapmaly, näme çöp atmaly, hapa atmaly diýerler. Şeý dip näme töhmetler bilen hak yetmedi adamdan arasynda durýarlar danym. Näme şu hakka çağırýanlar garalap, näme erwe surat bilen ýetirýärler. Emma hakykatda biz näme diýär? Fa nahnu la nulghi aqwalul ulama. Kim beýdiýän bolsa batyl gurrun. Biz alimlaryň näme sözüni zyňmaly diýemiz. Ebeden. Şunu kimde kim alimlaryň sözüni zyňmaly diýen bolsa, ol adam ikiň biri. Ýara jahil, ilmsiz, ha, alim näme? On näme gadyryny bilmedik adam, alimda islama näme hormat berli, on gadyryny bilmeýän adam ýa danym, ha? Munafyk. Musulmanlar näme alimlary ýigrendirjek bolýan. Şeý dip näme musulmanlary alimsiz goýjak bolýan bir munafyk. Ikiň biri, üçüncü adam däl. Ýara alimlaryň sözüni zyňmaly, alimlaryň sözüne dolanmaly, mezhep kitaplaryny ýakmaly, otlamaly diýen ikiň biri. Ýara kim ilimsiz, sowatsyz, jahil diýenlerden bilenek. Ya danim näme dine düşmançylyk etjek bolan bir kapyr. Biz näme diýäs? Ha, innema na'riduha ala kitabillah. Emma biz näme diýäs? Alimyň sözüni ýöne alimyň sözü bolan üçin alýas diýemiz. Hakdan alimyň sözüni näme diýär? Kur'an hadise gaýtarýas diýär. Şunuňmy? Haýsy alimyň sözü Kur'an hadise gabat geldimi? Şonsyny alýas. Indi sonra öýden ortaklyan hem üçin alimyň sözüni biz Kur'an hadise deriňeýäs. Näme üçin? Deriňemen öňümizden çykan alimyň sözüni alama wagtdanym näme şu deriňeýäs. Ana Peygamberimiz näme qaada goýdy adamda? Kullu bani adama näme dedi? Hatta'un dedi. Adam oğlunyň barysy ýalňyşujy. Şunu. Ve hayrul hatta'ina at-tawwabin dedi. Ýöne näme ýalňyşujylaryň iň haýyrlysy kim? Ýalňyşy aýdylaryna ýa ýalňyşyny bilip tövbe edip ýalňyşyny gaýtýan. Şoň Peygamberimiz näme kullu bani adama hatta. Adamlaryň barysy näme ýalňyşujy eken. Şoň alimler hem adamlaryň hataryna ýerýärmi? Adamlaryň hataryna ýerýär. Şoň üçin bir alimyň sözüni gördük, ha? Plan alimden jaiz ya da halal ya da haram diyen sözüni eşitdiklerini ýöne diyen sözüne delil getirmenler.
Doğru diyen sözünü ne şu sözü men diýdim, plan soran, plan ayetina dayandım ya, plan hadise dayandım diýmeden söz tapdyk. Gönü almalım ya gönü almayız. Kur'an hadise gaýtar ya. Kur'an hadis şu sözüň şaýatlygyny, hakdygyna şaýat berse baş üstüne. Emma näme Kur'an hadis şu sözüň tersine guruladymy? Ýa bu sözü näme almaýar. Ne bu mesele. Sözünü almaýar, bu gurulun, sözü taşlaýar, söz ýalňyş diýer. Emma şu sözü diýen adam bilen näýle gatnaşýar. Ana şu meselede näme etýärler? Töhmet atýarlar bide. Şu mezhebe tutýanlar hemmesi mezhep başlaryň sözlerini aýdan akdylar. Şu Ebu Hanife mezhebinde kaide var. Ebu Hanife bir zat diýär. Dogry dämi? Eň meşhur okuwçysy kim? Ebu Yusuf we Muhammed ibn Hasan. Muhammed ibn Hasan'ın Ebu Yusuf'un şu meselede Ebu Hanife'nin tersine söz diýdiler. Indi mezhepde goýulan kaide var. Mezhep alimler näme diýär? Haçanna Ebu Hanife'nin sözü iki okuwçysynyň deň gelmedik halyna Hanafiler kimiň sözüni almaly? Şunu bek belli. Kimiň sözüni almaly? Ebu Hanife'nin sözüni almalylar diýerler. İki okuwçysynyň sözüni almalylar. Ene mezhebiň sözü. Kim şunu eşitýän bolsa, Hanafi bolýan bolsa, mezhepde şu gurrun dälide gelsin şu taplar. Mezhebiň gurrun. Mezhep näme diýär? Ebu Hanife'nin sözü var mezhepde. O okuwçylaryň sözü var. Ýöne nämetde bir meselede Ebu Hanife'nin sözü bilen iki okuwçysynyň deň gelmedi. Indi mezhep haýsynyň sözüni mezhep saýar. İki okuwçysynyň sözüni saýar. Indi şular Ebu Hanife'nin sözüni aldylarmy, almadylar? Almadylar. Ýöne Ebu Hanife'ni döwdilermi? Döwmediler. Bilemediler şolan kıyalet etýär. Ebu Hanife'nin sözü bolsa, ya İmam Şafii, ya İmam Malik, ya İmam Ahmed rahimehumullah. Haýsam o da biriniň sözüni tapdyk, delilini tapmadyk. Näme etýär? Delil gözlýär. Delile gawat geldimi baş üstüne. Delile gawat gelmetden edil olan kıyalet. Şu sözü goýýas, ýöne sözüň aýaty kim? Baş üstüne diýär. Şunumy? Ebu Hanife olsun rahimehullah diýär. Ey Rabbim şonu cennete sallýar. İmam Şafii olsun rahimehullah Rabbim şonu cennete sallýar. Şunumy? Şu alimlere söz degenden maňa degsin diýär. Şu alimlere ok degenden maňa degsin diýär. Sebäp biz ol alimden näme basyk giden iýilse de ýok. Şunukdamy? Emma olar näme etýär? Özlerine gezek galanny Ebu Hanife'nin sözünü alan aklar, onu gizleýärler. Şunumy? Ve goýada hemme diýen zatlaram Ebu Hanife'nin sözü diýip ýyle görkezler. Ebeden oňalyk. Emma bize gezek galanny olar alimden sözüni ygtybar eden. Olar alimden kitabyny zyňmallyýarlar, ýakmallyýarlar, alimlere söýýärler. Özleri çytap, hey alime söýgen adam musulman no. Alime söýgen adam munafyk, onlar bilip goýun. Hakyky Rabbani alim näme şoňa söýgen näme munafyk bilip goýun şonu. Taýyp. Näme diýäs? Bir näme diýäs? Delil bolmak, delil tapmadykmy alimiň sözüniň? Kur'ana gaýtarýar. Şol Ebu Hanife rahimehullah ana olar parasatly adamlar bolan, onlar öňden gorjy bolan. Ebu Hanife näme diýär? La yahillu li ahadin an ya'khudha bi maqalatina ma lam ya'lam min ayna akhadna diýär. Hiç bir adama halal bolanok diýär. Şunumy? Biziň sözümüziň delilini bilmän almaklyk diýär. Şunumy? Men sözümü tapdy, delilini bilmedi. Nerden aldım şu sözü? Näme dayandım? Şonu bilmese, şoňa halallandy. Başga bir rivayetinde näme diýär? Şoň dawagary men diýär. Kimiň dawagary Ebu Hanife? Men delilim bilmän, sözüm alanım diýär. Şunumy? Dört mezhebim näme diýär? In sahhal hadis fe huwa mezhebi diýär. Sahih hadis mi? Men şonu diýmedigen bolsam, almadygan bolsam, eşitmedigen bolsam şo men mezhebim diýär. Hatta Ebu Hanife rahimehumullah beýreklerim näme diýär? Men sözüm hadise ters gelse näme diýär? Men sözüm edeb ekram bilen goýun diýenmi? Ýok. Men sözüm alyp näme? Fadribu biha arzal hait diýär. Men sözüm alyp näme? Hayatyň ýüzüne pulçaň diýär. Şunumy? Ýöne o alimden öz diýenler. Ebu Yusuf rahimehullah Ebu Hanife'nin okuwçylaryndan. Ebu Hanife'nin söz çyksa ýazýan eken. Bir gün buňa näme ünseti Ebu Hanife. Gorsa näme çykdy ýazyp otyr. Şonda näme diýär? Way haq ya Aba ya Yaqub diýär. Garaň aqsyn ey Yaqub diýär. La taktubu kullama tasma'u anni diýär. Men agdymdan näme çyksa sen ýazma diýär. Innama ana bashar diýär. Menem adam diýär. Aqulul qawla al-yawma wa arji' anhu gadan diýär. Bugün bir söz diýsem ertir haqqyn tapsam ondan gaýtýan diýär. Şoň üçin Ebu Hanife rahimehullah eli bilen kitap ýazan adamlar. Bir kitabam ýok. Diňe Fiqhul Ekber diýip näme tawhidden kitap ýazan. Şunukdamy? We hayatyny sözüniň ýazylmaklaryna da ursat bermedik. Näme üçin? Ol adamlar näme öňden görjü bolan. Biz ýazsak, ýa ýazdyrsak näme? Bir wagt gelir adamlar näme? Kur'an taşlarlar, hadis taşlar näme derler?
Ne bizim sözümüze gaydarlar dedi. Şoň şeýem ýazdyrmadylar. Ýöne onu da şolaň näme howp eden, gorkanlar ine bolupdy. Ine şolaň sözüni näme delilsiz almalylar. Şolaň alan ýerinden almaly. Olaň öz buyuran adam şo diýen ona olar näme dini ýançylar. Olar näme alimy äsgermeýänçiler şey diýerler. Ýok, biz beýdiýmez. Bize buyurulan zat näme? Kur'an hadisi eýermek. Adama gerek gelende näme seretdi Allah Taala. Kur'an hadise näme kerkor hukmuna ibadet etdi. Boyun mollidi. Doğru däme? Kabul etdi. Biz Kur'anyň hadisini bir zat gelse näme diýäs? Semi'na we ata'na diýäs. Qala Allah eşitdikmi itaat etdiýäs. Qala Rasulullah eşitdikmi itaat etdiýäs. Alimden bir söz geldi näme diýäs? Kur'an hadise gaýtaryň diýäs. Kur'an hadise gawat geldim, alın Kur'an hadise gawat gelmedim almaň diýär. Enne beden bu sözümüzde işlenler näme diýme Ahmad? Delilin barmy? Yankı diýen sözüň. Kur'an qala Allah diýdimi? Semi'na. Qala Rasulullah semi'na. Adamdan eşitdik. Kur'an hadise gaýtarmal gawat gelse almaly, gawat gelmese almaly. Delil barmy? Delil bar. Allah Taala näme diýdi? Ati'ullaha ve ati'ar rasula, ha? Ve ulul emri minkum. Ati'ullaha, Allah itaat edin. Öňünden buyruk geldi mi? Ati'u sözi. Geldi ati'ullaha. Ve ati'ar rasula, peygamberin öňünden ati'u sözi geldi mi? Geldi. Ve ulul emri minkum. Waw harfu atf dordan. Ve ulul emrleriňize de diýdi. Ulul emr kim? Ulamalar näme tefsirçiler açyklarna hum el umara vel ulema diýdiler. Ulul emr kim? Alimler ve emirler diýdi. Şunu emma alimleriňize we emirleriňize de diýdi. Ýöne ati'u sözüni näme şunu getirdi? Bulara öz wastaqlyk näme itaat edilmeýär. Şunumy? Bulara itaat etsek bolsaňyz qala Allah, qala Rasul gaýtaryň dedi. Şunumy? Qala Allah, qala Rasul gawat geldimi? Sözüni alýas. Kim bolaýsyn? Qala Allah, qala Rasul gawat gelmedimi? Sözüni almaýas, kim bolaýsyn? Şundukdamy? Şoň üçin Peýgamberimiz bir hadisde näme dedi? La ta'ata li mahluqin fi ma'siyatil khaliq. Şunumy? Mahluk sene bir günah buyursa, näme? Ona itaat edilip Halygyň garşysyna çykylmaýar dedi. Eýem näme? Mahluk emir bolsun, alim bolsun, buyurýan zadyna ýalňyşlyk ýa günah bolsa, eýerýäsmi? Eýermeýär. Şoň üçin la ta'ata li mahluqin fi ma'siyatil khaliq. Şoň üçin kim bolsa şo bolsun, söze deňellimi Kur'an hadisi alýas. Kim bolsa şo bolsun, söze Kur'an hadise deňelmedimi? Almaýas. Ýöne näme sözüňe ýetne seretýär. Ulamalardan bolsa başymyzyň täji diýär. Bidgatçylardan bolsa wala karama. Şunun on hormaty ýok. Şunumy? Adam tutup özüni tahdir etýär. Bizde näme sözüňe ýeti sözüňe ýeti näme ikiň biri. Ya sünni alimdan çykdy ya da bidgatçydan çykdy. Sünni alimdan çykdy, diňe sözün deriňýär. Adamyň şahsiýetine degmeýär. Şunumy? Alim alın, peýdalanyň, alim okan diýär. Şu meselede ýalňyşandyr diýär. Şu ýalňyşyna eýermäň diýär. Emma bidgatçy bir ki meselede ýalňyşdy näme diýär? Söz bilen işimiz ýok. Planydan alim almaň diýär. Şunumy? Özünden tahdir etdi. Plany bidgatçy. Taý bidgatçyň gowdady ýokmy? Ba? Gowdady ba? Näme şu gowsyny alyp erbedinden gaýtdy diýemiz. Şoň gowsy şu alimde de ba. Şunumy? Näme gerek o? Şoň üçin bidgatçydan çyksa batyl gurum, sözüne de gaýtargy berýäs, özüne de almaň diýär. Aýyrýas. Mubtedi bilen bidgatçy bilen bir näme şey dip gatnaşýar. Emma alim bolsa, ähli sünnet we cemaat dip tanalan bolsa, ýa-ni ol alimlaň näme biz sözüm derňýär. Wa rahimahullah diýär. Allahdan ona rahmet dileýär, cennet dileýär. Wa näme şolara söz ýetenden bize ýetsinler. Näme janymyz, malymyz gurban. Biz hiç açalar näme alimlara erbet gurrun diýmeýär. Alimlara erbet gurruna diýenler söýmeýär, temsilemeýär. Şoň üçin bize asly buyurulan zat nämedi? Kur'an hadise ittiba' etmekdi. Nahnu lam nukellef bittiba'in nas. Allah bize buyuranna adamlara näme ittiba' edin, adamlara eýerin dip buyurman. Buyruk nämedi? Ve innema umirna bittiba'il Kur'ani ve sünnah. Hakikatte bize buyruk nämedi? Kur'ana hadise eýerin diýdi. Hada huwal haq. Ana şu näme haq? Hakyň mizany, hakyň teredesi. Ve näme adamyň sözüm näme? Şu adamyň özü näil derejäse de agdymdan delilsiz gurrun çykdy näme diýär? Hak ölçönýän terede gaýtarýar. Hak ölçönýän terede näme agram tapdymy? Kabul etýär, agram tapmadym, kabul etmeýär. Wa ma umirna bittiba'i fulanin wa fulan. Emma plana eýerin. Plan mezhep tutun, şondan çykmaň, ondan çykmaklyk näme? Ýoldan çykmaklyk, dinden çykmaklyk oňalyk gurrun biz kabul etmeýär. Wallahu taala lam yakilna ila ara'ina. Allah taala aslında bizi özüne gul edip yaratdy we bizi näme
Dini uğratdı bize, kitab uğratdı bize, peygamber uğradı bam näme bizi öz oy pikirimize goýmady. Şunuňmy? An ödüňiz gaýrat ediň denim, bilin halal näme, tapyň haram näme, ödüňiz bilin öz araňyzda näme bir dünýäňizde içeri daşary işler siýasatlaňyzy näme maşgala durmuş, öýlenmek, talak, nikah, sadyk, mektep bulatlaňyzy öğretmekli üçin bir näme oturuň pikir edin. Cemiyetiňizde köpçüliňizde bir näme zat münasibetli ýaly näme laýyk görýän bolsaňyz höküm qada kanunlar giýdiň buňalak zatlary näme Allah biziň boýnumyza goýmady. Şunuňmy? Biziň öz ihlasymyza goýmady. Bel anzala aleyna kitabahu ve arsala ileyna rasula. Bize nämetde kitab indirdi. Ve şu kitabam düşünürýän peýgamber uğratdy. Şoň üçin biz diňe şu kitaba gelmeli we şu kitaba düşünürän Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine ýoluna gelmeli. Ve iza rajana ila kitabillah ve sünnet rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem zala ash-shiqaqu ve zala al-ihtilafu ve ijtama'at al-kelima. Onda hemme zadyň şähereti nämeken? Hemme ummatyň kösenýän keseliniň dermany nämedeken? Kur'an hadiseken. Haşanla biz Kur'an hadise gelsek ve her kim öz mezhebini, her kim öz mezhep başladyň sözüni, şu hakkın teresuny Kur'an hadise getirip, şuna gabat gelen alıp gabat gelmedigine taşla berse nämek ýaneken zala şiqaq. Eýam näme bölünüşip aýyrlaýan eken. Ve zala al-ihtilaf ve agzalylygam göteriljek eken ve ijtama'atil kelime ve ummatyň näme agzy bir boljak eken. Şoň üçin şu zaman näme iň akylly edilýän da'wat näme Kur'an hadise çağırlayan da'wat. Kimde kim Kur'an hadisten başgalada da'wat etse, arassa Rasulullah inirlen näme İslam'a gelmeklikden başgalada da'wat etse, bir Allah ibadet etmekligi, onu ibadetde birlemekligi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gözü gowancymyz, görellämiz. Şunu etmeklige çağırmasa, Muhammed ümmeti bir bolmaly, bir ummat bolmaly, agzy bir bolmaly, agzalalyk aýrylmaly. Şuna çağırman başgada da çağırsa eýem ol adam näme da'wat etmeli adam, näme gaty ýalňyşan adam bolýar. إن هنا دوامة أتدرون أنه إلى عهد قريب كان في المسجد الحرام 4 محارب كل أصحاب مذهب يصلون جماعة وحدهم مع أهل مذهبهم بجوار الكعبة حتى قيض الله من جمعهم على إمام واحد وزال ولله الحمد هذا المظهر السيء. إن أتدرون باليانغد مثل ذي ناقيق بولن كان ورا غرداش 4 tane mihrab bolun. Nanýaňyz mı? Käben her tarapyny bir mihrab bolan, ýani imamyň durup okuyan ýeri bolan. Her mezhebiň öz adançysy bolan. Her mezhebiň öz imamy bolan. Her mezhebiň öz jemaat bolan. Hatda näme ulu ýaşlylar aýtýar Saudiyada barsak diýe bir adama bir jemaat namaz okuyatýar diýe beýleklerim gapdalyna seredip otyr. Siz näme otyrsyňyz diýsen, olar Hanafi diýerler diýe. Ana Hanafiler okak giden soň ondan Şafiiler gelýär diýe. Soň Malikiler gelýär diýe. Soň Hanbaliler gelýär diýe. Agdalar goňy Allah'ın öýüne 4 imam, 4 jemaat, 4 adam, 4 qamat. Bolýan zapmy. Emma bu at näme diniň şuňaly agzy birligini, gözelligini görüp bilmän içgaralar näme diýe. Bu zady öňküsüne gaýtaryp gelýär. Aglap goşguýa diýenler bar. 4 mihraba getiren hökümet diýip Saudiýa hökümetine gargyş etýärler. Şunu. Emma şu Saudiýa bar, ganyna güçlük barmy? Ebeden, ganyna güçlük ýok. Ýigrenç barmy? Ýigrenç ýok. Hemmesi bir jan, bir ten, bir ummat ýaly. Imam geçýär, Şafii de uýýar, Hanafi de uýýar, Maliki de uýýar. Barmagyny işaret edende gapdalyňdaky barmagyny döwýän ýok. Amin diýsen mesjidden çyksan kamsada kitýän ýok. El galdyrsan gapdalyňdaky eliňden tutýan ýok. Hemmesi näme bilen sünnetine bilen ilmine göre amal etýär. Emma şu agzalaryň döwran sürýän ýerine nähilek pi Allah'ın öýünni, Allah'ın birligine çağıran peýgamberi biz görelli tutup şoň namaza goşak namaz okabilemez. Emma hakykatda peýgamberimiz näme buýrupdy bize? Sallu kema ra'aytumuni usalli dedi. Doğrudan kema ra'aytumuni usalli. Meni nähilek namaz okanymy gördüňiz, şoňaly okany. Biz gördükmü? Ýok. Görenden wasfyny gördük. Şunuňmy? Peýgamberi görenler wasf etdi. Ve şu wasfan bize yetiren alimler Şeyh el-Albani rahimehullah kitap ýazdy. Kitabynyň ady gowy. Sıfatu salatin nebi diye. Peýgamberiň namazynyň sypaty. Minet tekbiri ila teslimi ke'annaka tara. Şunuňmy? Namaz kitabyň dolu ady emma şu köpçülükde diňe sıfatu salatin nebi emma dolu ady we sıfatu salatin nebi diye. Minet tekbiri ila teslimi ke'annaka tara. Şu kitap saňa diye. Peýgamberiň namazynyň näme wasfyny beýan etýär diye.
tekbirden salamet sen öňüňde peygamber namaza katıran ýalyk etdi diýsen. Şunu. Ana okumaly kitap bar. Şu kitaba gelmeli. Inna alhamdulillah näme tawhid ýurduny. Ha musulmandan üýüşüp günde 5 wagtna bakyp näme namaza kan kıblasyna barýan Wehhabi gurrunam ýok. Sopu gurrunam ýok. Şaý gurrunam ýok. Hanafi gurrunam, näme kommunist gurrunam, mason gurrunam ýok. Azan aýdylýa hemme musulmanlar näme etýär? Bir agyz bir mama näme namaz okuýar. El gallarmak sünnetün ber jaýdasy gel. Yani elini gallar amin diýesi gelen amin diýesi gelmedige sen näme şun diýen we diýme ýa-ni sen näme şun diýen her kim öýde işi bilen näme Allah başardygyça ibadet edip ber we ummatyň içinde mezhep taýpa dawasam ýok. Şunuň planydy gurrunam ýok. Birden bolaýsa da näme alhamdulillah Kur'an hadis bilen näme höküm edýän qazylar we gonu barýarlar şu meselede näme agdala bolduk. Ya mescitlerde alhamdulillah näme peýgamberlerin ýygyna ýerip oturan alimler we kursularda sapak berip oturlar. Biri Kur'an okudyp otur, biri hadis okup otur, biri mesele kitaplaryndan sapak berip otur. Haýsy alimiň ýanyna barýan, ine ikimiziň aramyzda şu meselede düşünmezlik boldy. Haýdymyň dogry diýen, senki dogry delilem şu dik goýber. İkisem dogan ýene ýygyna dolanyp gaýtdy. Emma näme agdalyk döwran sürýän ýurtlaryny bamşylatlar. Yok. Ve näme qanna kuşluk wa, ýigrenç wa, içgaraçylyk wa. Bu zatlaryň dermany näme? Bu zatlaryň dermany näme? İslam. Kur'an, hadis, başga zat ýok. Şunukdamy? Emma İslam diýdik bolyn käbir näme? Şu sözümizden aslaşmak mı? Sen gödök näme? Gurladym. Näme İslam däme ýurtdaky İslam. Yani o yurtdaky musulmanlara kafir diýjek bolýan. Ebeden biz o gurrun diýmedi. O yurtda musulman mı? Yani näme? Hakyky İslam käbir adamlar da ýasama İslam mı? Şunuňmy? Şu wagt köpçülüklerin musulmanlaryň tutup ýören dini näme? Arasda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getiren dinimi ýasama. Komünistler, koloniýaçylar tarapyndan ýasalan din. Şunuňmy? Ýasadylar, tosladylar näme? Tawhidi şirk edip berdiler. Şunuňmy? Awliya pir silamagy näme? Awliya pir söwmeklige silamak gorkozlar, olar silamaglam näme söwmeklige dik gorkozlar. Dolu terezini ütgötdiler. Sünneti bidgat etdiler, bidgatan näme? Sünnet etdiler. Dogurçy ýalançy dogry saýly, dogry däme? Bunan biz diýemiz ha. Hemmesini okap ýören sopallaýar näme diýär? Sopallaýar näme diýär? Bidgat bilen örtdiler sünnet cemalyny. Şunuňa biziň gurrunmyz däl. Hemme sünneti näme etdiler? Bidgata öwürdiler. Ve sünnetten bidgat edip berdiler. Şunuňmy? Ve toslama dine mine Allah'ın dinini ip berdiler. Şunukdamy? Şoň üçin ine Kur'an hadisten ders berdiler aklar. Şunuňmy? Şoň üçin hakyky İslam bilýän adamlara dawat etdiren aklar. Näme üçin? Dedim hakyky dawatçylar dawat et, hakyky Kur'an hadis Allah'ın öýlerini düşünülürse, tefsir edilse, açıklanılsa halka hödürlenýän din ýasama mı hakyky üstü açyljak? Şunuňmy? Şoň üçin o ýasama batyllardyň üstüni yapmak bolşy näme etmeli? Şoň hakykatyn bilýän adamlary gurlatmalylar. Şoň hakykatyn nädip tanamaly? Kur'an hadisiň üstünden. Şoň üçin Kur'an hadise näme? Ýol bermeliler. Şunukdamy? Tayyip. Ana şungalyk zatlar bolan Käbede alhamdulillah Allah Taala näme Şeyhul İslam Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullahni we şonuň döwründe näme emir bolan Muhammed ibn Saud şonuň sebebinden näme etdi? Allah'ın insayan yurdu Mekke'de ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insayan yurdu näme Mekke'de ve Peygamberin göwekkanın daman ýeri şotaýdan näme agdalyklary aýyrdy. Mezhep, taýfa näme dawalaryny aýyrdy. Indi näme alhamdulillah hökümet bolup hemmesi näme bir imama uýýarlar we bir Kur'an hadise dolanýarlar. Hada kulluhu min atba'il madahib ve atba'il ara hatta as-salata farraquha. Şu agdalyklary nämeden geldi? Mezhep parazlardan geldi. Hatta näme mezhep parasylygyň näme mezhep parasylygyň çägine durmadylar, namaza çenni böldüler. Şunu namaza çenni böldüler. Şafii, Hanefi ýygyna okasa gidip qada alýar. Şunu biziň ýygymyzda okanken qada alanlar var. Şunu özümiz gördük Medine'de haja gelýän ýaşlylar namazdan soň qada alýarlar. Şunu ýaşl okamadyňmy diýsem İmam Wahhabi diýip istiklaýdy. İl bar ya Käbe, näme üçin bar ya? Burakan namazyň näme? Ha? 100.000 sowap. Medine'de burakan namazyň näme? 1000 sowap. Cemaat bilen okasaň näme? 27'si. Dogry däme?
Günahdan qaytýarlar. Bir zada düşünme. Şu taýlarda sogap esse galşýarlar. Günah da esse galýar. Düşündiňmi? Sogap esse galşýarlar. Günah da esse galýar. Ramazanna da sogabyň esse galşýarlar. Ramazanna edilen günah da esse galýar. Düşündiňmi? Barıp sogap almaň derene günahdan qaytýarlar. Ulil näme? Mahtumul ardy eden o barsam käbäni görsem dip. Dogry dämi? Bular näme etýärler? Barybam näme? Käbäni görbem, namazlaryny näme? Batyla çykaryp qaytýarlar. Gegurrun göram näme? Subhanallah, geň bu halklar. Näme? Imam Wahhabimiş diýerler. Şeyden täden okuyalım. Näme diýjek, näme aýtjak. حتى صار الحنفي لا يصلي وراء الحنبلي والحنبلي لا يصلي وراء الشافعي ولا يصلون في وقت واحد هذا يصلي في أول الوقت وهذا في آخره لأن فلانا يرى تأخير الصلاة وفلانا يرى تقديمها يريدون أن يرضوا جميع الناس ديا. نعم هر مذهب بر مذهب إذن نويون وقت هذا بير أول وقت النقضة بير آخر وقت النقيا شنو حتى معلمنا مضن كاير حتى موت منا فتوى كده حاجة Ondan käwir ýalňyslıklar goýup bersen damak çalmaly bolýan hajdalar. Ama käwir mezhepde çalmalylar. Ondan käwir hajylar gelip soraýar diýär. Plan ýalňyslyk goýup berdim bolyn, şeyh näme etmeli. No mene Allah Taala şey diýär, Peýgamberimizin hadisde şey diýär, ulamalar şey diýip açyklady. Sen boýnuňa bir goýun nüşüpdir, damak çalmalýan barmajygyny şey diýär. Maliki Şafii kide diýär. Şuf mezheptani diýär. Bu başga mezhepleri görse de diýär. O pikretýä Saudi mezhep, Hanbali da resmi mezhep. Yani Hanbali diýselerim Saudiýa mezhebine Hanbaliň mezhebine näme Kur'an hadise getirýär. Kur'an hadise gabat gelenini alýar. Yani yönkenlerini biz Hanbali diýerler. Bizim asly çykanmadan näme medreseden çykdyk? Sufi, Nakşebendi, Hanefi, Maturidi. Bizim hem çykan mezhebimiz şey. Akidede Maturidi diýip öwretdiler, mezhepde Hanefi diýip öwretdiler, tarikatda Nakşebendi diýip öwretdiler. Näme sof tarikatdan çykan medresemiz Nakşebendi. Akide tarikatyndan näme çykan medresemiz Maturidi. Mezhep tarikatından çıkarıp Hanefi, Ebu Hanife. Yani ne biz nämet ýaz, Kur'an hadise getirýäs, ally gabat geldi, alýar gabat gelmen almaýar. O pikir etýär diýär, men Hanbali mezhebinden jogap berýänler barmagyny şey diýär. Görsele diýär beýle mezhepler Şafii, Maliki näme diýär. Hawasyna görä aljak, düşündiňmi? Hadis goýunny wotýar, Şafii mezhebinden mesal şunu näme aýtaňa işlat ýok ballym diýse, delilem bolmasa şonu alyp gitjek, düşündiňmi? Yo, din oňalyk däl, din qala Allah, qala Rasul. وهذا وجدناه في بعض البلاد الأخرى باقيا إلى الآن. أما ابن عثيمين نام شيخ فوزان نام انتام بشراق يرد ياشي شغرنلر دي انتام كاور يوتلر da badiyeler diye. Bu gurrunda bir hakikaten ne var diyor şunu. O namazanlarda dursuna öýlenmekli haram etdiler. Ha Şafii'den Şafii Hanefiler Şafii'yi vermek bolunak Şafii'den gıydalsa bolýar. Şu derece ayetdiler şunu. Din manirde var o bu din o. Nirde var. Nirde Allah Taala dinine bekk edip berýär näme Ýewrey Hristiýandan gıýdan öýlenmekli bir dört berdi. Ne Şafii'in oglanlar şolar ýokmy? Olan gıýdlar ýokmy? Şunu. Onam iň akıllylary gıýdalsa bolýar diýenim. Delilem näme? Tenzilen laha menzilet ehli kitap. Yani ehli kitabı kıyas etýärler. Yani muslima gıyri, näme etýär? Musulman gıyri ehli kitabın gıylaryny diýen. Edil ehli kitapdan pete düşýänler Şafii diýerler. Şu meseleleri iterýänler näme olanlar? Hanefi bilen Şafii bilen aradan şu mesele iterýänler näme? Mezhep paradlykda. O da däl. Akidan bet bilmeli olanlar. Akide şu mesele ertende. Şununmy? Hanefiler murji'a. Şunukdami? Hanefiler murji'elerde istisna etmek bolana. Ama Şafii radıyallahu anhu näme? Haqiqi selef salih akidesinde bolan. İstisna gören İmam Şafii. Şoňşy Şafiiler istisna etýär. Hanefilerde murji'elerde näme? Mustasni şak diýär. Istisna etýän imanyny şak etýär. İmanyny şak etmek näme? Kufur. Şoňşy Şafiiler näme? Kafir diýmeseler näme? Kafir şübhesi var diýip gıyd veren aklar. Şunun. Ýöne gıyd alsa bolýar delilem edil Hristiýan Ýewrey gatlaryndan nüşenlerdirler diýerler. Şoňşy akidan bilmeli, akide diýilýän zat näme? Adamyň eýem hemme zadyna täsir etýärsen. Şoňşy murji'eler iman nähilek düşünürdi. Hawarij tekfirler nähilek düşünürdi. Ähli sünnet we cemaat nähilek düşünürdi.
bilmeli. Hukman biz näme ehli sünnet vel cemaatına uýasmy hukmani suratda. Ehli sünnet vel cemaatyň düşünürüşine göre imana düşünmeli. Hawarij tekfirleň näme murji'eleň düşünürüşine göre düşünmeli. Edil şoňala. Tekfir meselesine ehli sünnet vel cemaatyň düşünürüşi var. Murji'eleň düşünürüşi var. Tekfirleň düşünjesi var. Biz bilmeli. Emma şu wagtda näme meýdançada seleffiýen olanlaryň arasynda näme garşan? Bir toporna näme iman meselesinde näme murji'eleň bilen garşan. Bir toporna näme küfür meselesinde tekfir bilen garşan. Şoňşy käbir tekfir meselesine gelende bu tütük tekfirlen kagysary. Öňde näme diýe men selefi diýene tekfir mesele gelýän bolýan näme garşypdyr, bulaşypdyr. Dolu selef salahyň düşünürüşi bilen hawarjinki näme garşypdyrypdyr. Dolu bilmändir tekfir meselesini. Akabirem öňde men sünni selefi diýe iman mesele gelýän we näme murji'an bilen garşypdyr. Şoň üçin biz sünni selefi talipler näme birinji bilen hukmani suratda näme etmeli? İmani nädip düşünürdi sünni alimler. Küfrü nädip düşünürdiler? Şolon kıyalyk näme düşünjek bolmaly. Dawam edetýär. Hatta el-cum'ata la yusallunaha fi waqtin wahid, ba'daha la yusalliha illa 'inda al-'asr. Hatta näme cumgalaryny bir wagtda qana atmışlar diye. Düşündingmi? Käbir asra golay goýar diye, ikinna golay. Lianna fulanan qala kaza wa kaza. Näme üçin? Plan molla şey dedi. Plan mollan gonunda. Wa idha arada ahaduhum an yusalli mubakkiran dhahaba yusalli ma'a fulan. Şoňşy inne näme kim her kimin howasy diye. Kim irra wakaty gelse plan jemaat irra wakaty. Oňa gitýärde gijra wakaty gelse ay plan jemaat bar oňa gida ýerine diye. Wa idha arada ahadum an yata'akhkhara salla ma'a fulan walakin 'indana walillahi alhamd. Alhamdulillah amma näme Saudiya musulman ýurtda Qur'an hadisden ýörýän ýurtda bizde o zatlar ýok diye. Allah Teala hemme musulman ýurdunda da näme şo zatlary ýok etsin. Tayyib. في هذه البلاد في ظل هذه الدعوة المباركة عادوا إلى في المسجد الحرام إلى ما كان عليه السلف الصالح يصلون جميعا في وقت واحد وخلف إمام واحد. أما شيء مبارك توحيد دعوتنا نعم سايسنا الحمد لله السعودية حكومة نعم متشتلرم نعم بر أغذ بيرلغا نمازlardan bir wagt okuyalar we namazlardan bir imamın ýygyna okuyalar. Şunlukla näme ikinji asla mutoriýat geljek derslemede näme üçüncü asla geçer. Wallahu taala a'la ve a'lam. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh.